Bismillahirrahmanirrahim. Kâle sallallahu aleyhi ve âlihi ve sellem. İnna Allah Teala kerihe lekum selâse. Hak Resulullah aleyhissalâtu vesselâm aydıptır. Hudaý Teala sizden 3 zat yokuş görýärdir. Allah Teala, Allah Rabbil Alemin 3 zatı sizden yokuş görýärdir. Ve yeshatu lekum selâsen bir näçe rivayetde şüýsüzlügini. Allah Teala 3 zat ba sizden şu 3 zatı gahry gelýärdi. Ve yeshatu lekum selâsen bir näçe rivayetde şey. 3 ýanky 3 zata Hudaý yokuş görýär. Bu şu 3 zada da size gahry gelýärdi. Can olsun, can Müslüman. Allah'ın hak habibi, hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın özünün mübarek derman sözü sahih hadis. İnna Allah kerihe lekum selâse. Hudaý 3 zat yokuş görýär. Biri qîle vel qal. İkilenci izâatul mal. Üçüncü kesratus sual. Hudaý 3 zady sizden gahry gelýär diýipdir. Biri onuň munyň kefini hürmet etmekdir. Qîle vel qal. Palany bey diýipdir, palany bey diýipdir. Palany şey diýipdir, palany şey diýipdir. Palany bey diýe, palany bey diýe. Hudaýyň gahry gelýän zady diýip aýtýaşyn Allah hak Resulullah aleyhissalam. Bir bela bolan bir instalaň içindäki bir gurjunly bir telegramla ýaşy ýaýraýan zatlarda Hudaý aýtýar. Qil qal onuň munyň kefin qyn görýär, yokuş görýär şu gurjun etýän adamy, oşo edilýän işi. Meselen bir kişi özüniň sözüni bir umumyrak ýaýrajak ýerde meselen instada goýýar. Siz de şol adamyň sözüni dinläsiňiz gelýär. Şol adamy ýa gowurýaňyz, ýa şondan ylmadýaňyz, ýa haýyrlanýaňyz, her kim bolsun şo söz siziň dinlejegiňiz. Her kim bolsun. Şonu dinläňizden soň etegine goýulýan komment diýelim, nazaratlar, onuň munyň aýtýan nazaryny, size aýtýan öňde otururlar. We soňra sözüm eşitjekler. Allah üçün şonu gözlemeňdi dinlemek. Hudaý aýdypdyr. Ýok, hak Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Qîle vel qal men gahrym getirýär diýipdir. Gaýtalaýyn, bir söz gow sözü ýa ilmi ýa bir iş, ýa usta ýa bir molla ýa qari bir zat goýýar. İnsanlar da şumy halky ýagdaýda näme etýär? Şonu görüp eşitýär, haýyrlanyp da indi. Näme etýärsoň kommentleri gözleýär. Näme üçin gözleýär? Sebebi näme? Sebebi bidereklik, telekelik. Allah Rabbul Aleminin qyn görýän zat. Hudaýyň gahry gelýän zat. O nazar berýärliň içinde akıllı va, akılsız va, musulman va, kafir va, sakkally, sellili, yahud va, daşy musulmanlyň egin başy içinden musulmanlardan o da adamlar ba Allah üçin nasihat diýip aýtýan Hudaýa şükür men özüme inşaallahu taala ömrümde 10 gereken istagiren nädir bitin ömrüm. Ne 5 ýyl 10 ýyl bolandyr çykanna beýtjek. Da elhamdülillah. O da onuň munyň telefonundan o da bir ýer köpüp görämasam, onuň munyň komment nazaratyny hiç gözlemeň açma. Näme üçin gözlemeli, näme üçin açmaly? Ne halkyň kefini gözlenmi, halkyň kefini görenmi? Hudaý onu gyn görýär. Allah Taala gaharyny getirýän zat qil wal qal. Halagy bir neçe bir nazar berdir, bir neçe bir nazar. Ýani näme peýdasyny ýaşy. Senki bir kişiň kefini dinleýän, bir kişiň amalyny gözleýän, şoň menen töket şondan haýyrlanjak diýip gözlän bolsa. Gowy düşünipli boldymy? Aslan gözlemek. Hudaýyň gyn görýän zatda. Ondan soň gurrun edilýär. Bir neçe nazaratda kamançeyle goýupdyr, bir neçe amallapdyr, bir neçe öwüpdyr. Ýene aýdyn Allah Taala'ň gaharyny getirýän zat. Ey can başyňda döwünin, bir iyil güni gözleň, jahany gözleň, ne bir bereketçilikler bar.
Hudaýyň bir gahary gelen zada bar insanlardan. Arzançylyk, bahatçylyklardan tutjakmy, öýdäki narahatçylyklardan tutjakmy, aglalyklardan tutjakmy. Bir öý bam agdy bir jogap ýaşaýan bolsun. Belki bar bolsun. Hudaýyň gahary gelen zadyny etmek. Etmäýli. Bula bir düşünükli ýagdaý. O düşünükli bolum ýygyny aýtjak. Şuňa meňdeş, meselen bir neçe instada bir adamlar var ya ahun molla ya her işte bolsun. We sen musulman dogunjum seni kimin kefim eşdiýän. Şol adamyň özüne halaňa, gepine halaňa, gurrumyna halaňa. Söýeňa. Ýigrenýän, asyl bidar bolunma. Ýöne onda da şu näme diýipdir diýip görseň ine ýanky haram günäň içine girersin. Söýeňa, özüne söýeňa, sözüne söýeňa. Ýöne ay näme diýipdir şu göreýin diýip hiç gözleme. El-qîle vel-qal. On kefine eşdiýän ýüregiň agyrýa, kelläň dolýa, gamgyssydan dolýa. Ol ýigrenýän adamyň, ol şoňa meňdeş adamyň bir ajy qara ýigrenji kepi bilen ýüregiňizi, beýniňizi, maňzyňyzy dolduranyňyzdan öz Hudaýyň, peýgamberiň, öz içeriň, öz bir musulmançylyk nury bilen beýniň, maňzyň, ýüregiň doldur. Nämetjik on giýje ýatjak bolanda gözläp 2-3 gün kelläň agyrdyp, kelläňi, beýniň, ýüregiň garaltyp. Gör, Hak Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtyp, Allah şu zaty sizden gyn görýär diýipdir. Ay şunu göreyin, şunda aydan kep näme, kim arada aýtypdyr, kime ýamanlapdyr, kime öpdir. Şizini gözdelýärmi, gözdelmeýärmi şeýle? Gözdelýär. Allah ýakuş görýär. Allah üçin etme. Senki ozal halaňa, ozal gözlejekkädi näme üçin gözleýän? Fakat ýöne bir puzulçylyk, kepçiçilik, biderekçilik, ýüregiň garaltmak, kelläň garaltmak, hakmy hak däme aýtýanym. İnsany soňunda musulmany hele erkek bolup geçýän zat däl we Hak Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Allah Rabbul Alamin şu zat sizden gahary gelýär diýipdir. Ýöne o kepindiňle işi onun haýyrlanjak diýip gözläni aka dünýäsini ahiretini. Fakat şonu bir görjek bolýa indi näme diýipdir. Sözüm eşitýärler. Musulman dogunçyklym her ýerde, her işte, her ýurtda, her ýerde gezip ýör. Allah üçin aýtýan. Yalvarýan etme Hudaýyň gaharyna düşämäýli. Ne hatta musulmanlar horluk çekip be bizim öz pälimizden. Ne hatta musulmanlar zelil bolup bar. Ne hatta kafirler hala nedwati. Biz biri Allah Taala'nın gaharyny getirýän zat qîle wal qal. Falany bildir, falany bil. Bir de idaatul mal haraplamak, mal zaýlamak, puluny harjetmek gerekmejek gerek. Evin maş bolsun, bir jaýlary bolsun, iýiçileri bolsun, her ýagdaý bolsun. Harajat ýalan toýlarda bolsun, boşuna. Niçaha mätäji güldürjek pullar boşuna gitýär. Jan dostum, dogunjygym keýpetde gül, keýpetde iç, keýpetde i. Onlar çeýil wagzymyzda bir sözler eşitensiň, emme puluň ýere dökme, puluň hapa dökme, puluň boşuna dökme. Ki yaka tutuljakdyr, tutulsa da gaty tutuljakdyr. Sözüm düşünügli boldymy? İdaatul mal. Hudaý Taala'nın gaharyny getirýän zat. Bu biri de kesretus sual. Käm soramak. Palany näme bolupdyr? Palanyň zenanasy aýryşypdyr diýelim. Nämeden çürüm aýryşypdyr diýelim. Soranyň aýyp däl, Hudaýyň görýän zat, Hudaýyň gahary eden käm soramak. Kesretus sual. Aylygyň näçe? Bunu işleseň näme? Sen ýangy işleýän nefer näçe nefer? Bir zat sonra, iki zat sonra, ne 10 zat sonra. Yaskhatu lakum. Allah'ın gaharyny getirýän zat. Sonra ada çykzat sonra peýdaňa de, dünýäňe de, ahiretiňe de hiç zat. Ýöne ýalandan öwrenip bir daşama. Öwrenme. O dogry ýaqyn dostuň bolsa, yeni birine bir haýyrlanjak bolsaň onda sonra. Ya meselen din ýagda dedi şeýle. Yalandan zatlar sorap, iýjek boşuna takwa sıracak bolýar. Parzyň bitir häzir, utan, hayat, gyjalat çek.
Näçe ahundan soradym her gaýsynyň nazaryny eşitdim diye. Etme ey musulman. Hudaýdan gork. Allah'dan gork. Hudaý üçin etýänmi sen şol işi? Hudaý üçin etme. Men näçe ahundan soradym her gaýsynyň nazaryny eşitdim. Näme beýtirip günäkär bolýan? Hazreti Ömer'den radıyallahu anh bir zat soraptır da, eger falan zat bolsa näme bolar diýipdir. Şo zat bolanda bir sorak getir, bolmaka yalandan sorak çykarma diýipdir. Şo zat bolar diýipdir, şonu ulamalar bir hak adamlar oturar burjuma der diýipdir. Bolmaka çykarmaýan kurjumda. Dinne bolsun, dünýede bolsun. Bir toparyň işi sorakda. Falan näme bolupdyr, falan näme? Palanyň hele näme bolupdyr diýe, är näme bolupdyr diýe, işden çykarylypdyr diýe, böyle pulnypdyrlar diýe, duda şoň üstünde. Can musulman dogançyklarym. Müň däne gowy iş, müň däne sogaply iş edeninden bir däne Allah Taalaň gaharyny getirýän zady terk et. Bir sözü ozal köp aýdandyr wagzlamyzda. Köp aýdandyr. Ni üýşüreýin töketdim. İnna Allah Taala kariha lekum thalathan القيل والقال وإضاعة المال وكثرة السؤال حديث صحيح الله ذو الجلال üç saat ýokuşwar. Biri onun munun kefini gözläp, onun munun kefini aýtmak. Ýöne şo kefin izinle da. We biri malyny gaýlamak, boşuna harajat etmek, isrif diýek, israf diýek. Iýen naharynyň ýarty galýa, ýartyny berip gitmek. Ey musulman, ey pulluja toý tutýan, Allah'dan gork. Bir neçe neferiň ýüzüne galyp, ulukon toý tutup, gözüň menen görüp ötiň bişirigli naharlar, soň garson diýelemi? Nahar hyzmatkar olar üýşürip, kisa goýup, onu aşgal ýere äpberýär. Hudaýdan önçe şo duz boynuň tutar, gözüň tutar, burnuň tutar, kulagyň tutar. Etme bir iş. Ola onuň munun gözü üçin yalandan harajat etip berme. Bar etdiňmi? Şol hyzmatkarlara yerli ýerden tapşyr. Falan ýerde arasajak tabaklara, gaplara, guýdy mätäçlere paýlady. Hudaýyň gaharyna düşäme. Biri de kesret sual yalandan zatlar kän soramakda. Kommentler gözdiye, soruya, o palanyň sözlerine nazar goýarlar bamy, komment goýarlar bamy? Allah'ın gahary gelýän zatlarda canım. Menden size hayır dua bolsun. Dünýede ahiretde Allah Azza Celal'ın ve Allah'ın hak habibi Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın gazabyna hiç ýerde düşmädiňiz. Amin. Bu hayır dua size de, çerlenize de, dostlarımıza da, iyi gününüze de, oba garamıza da, ehli musulmanlara bolsun. Amin. Ve tek size, tek yeke musulmanlara hak Allah Zülcelal'ın mehabbeti ve hoşluğu ve Allah'ın hak habibi, hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek mehabbeti ve hoşluğu yeke hemeliňize nesip etsin. Bir salavat şerif okuyun, dua edip